Nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Dünün bir soru oldu. Oşun hakkında menden açıklamakla istediler. Katla nahak. Nahak adam öldürmeklik. Katen şu hukumetin camiamızda şidatlar bihud öldüren nemsin öldüreni bilenak. Öleni nemsin öleni bilenak. Bir toyda, üçmelende meşhub hari, şıngımeliş, aydım sağ ki arak şaraptan hiçbir farkı yok, haramlığı edek kalsa. Sizi mecalislerde bizim nece gül yacak cavan Müslüman doğulumuz perper oluyor da dünyadan marahim gittiyar. O taraftan ne kadar ha cavan olan şoňsundan ortaň şoňsuna bir vurttur. Näşini hörde oňsuna marahim kaptanıdan nana gelip inçe meyillapının nana marahim suratında hepsi bolup ýetirler. Ne kadarlar hepsi ebedi gidi. Mesele belli bolmany. Ne kadarlar da barahim şu näçiller zindany ortaň dünýäňde biri şform eşilipdi okey. Hudaý taqqasyn edam bolupdyr, nahak falan bolupdyr dip Allah Teala hemmejigin rahmany salsın. Emma Müslüman doğuldum. Nahak adam öldürmeklik şeýle bir günah ki Peygamber Huda aleyhisselam şoň hakkında beddua edipdir. Ve şeýle bir adamlar görelmeli adamlar däl. Mulahhim bin Necetametel Leysi diýen bir adam, başga adamlara göre iri adam, heykelli adam. Bu Müslüman bolup Mekke'den Medine'ye geldi. O zaman bir Müslüman bolmadan önce awwal bir adam bilen hewre kineli, kuduratly, arana gurunuşup haçan goran kamşyny bir görsem bolýaşyny nip barahim bir didim ederin, deşik ederin, falan ederin nip öz ýüregine bir sığmany bir teleke niýeti alyp beren adam işte. Vakti ki Medine'ye gelýär, Müslüman bolýar, kelime la ilahe illallah Muhammed Resulullah'ını aýtýar. O olur bu kelime men senki düşünmeyen aydanak aydallarını düşünüp aýtýarlar. O nahaytan boyun alıp aýtýarlar. O İslam'a ora boynallığın şey, Kur'an'a ora boynallığın şey yaşamaklığı. Şondan Müslüman bolýar, sonra Medine'nin köçerine gelip bir wagtynda haki galy düşmantyna diýen ýalak. Ýok tarapyna adam öldüren zat ýok, galy bolar ýalak. Ödýanyň öde şo nirde görsem bolýar diýip kine kuduratly bolup bir adam Medine'nin köçeleriniň birini ýakyny görüp ha etýän adamym gözüniň asyny alyp ýer nirdemin? Ha nirde işleýär, haýsy bagda işleýär, haçan işleýär, haçan gidýär, bir fortada karap da baryp da yekelikde ýakyn sür debesinden iňip de barahim ýakyny Gurakynam barahim öldürýär. Osam şondan habar ýetdi teoriga, belli bolýar, ýakçyk bolupdyr, munuhlata tutup alýarlar. Habar ýetdi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Peygamber Huda aleyhisselam şonna hukmetdi diýär, öldürüpdir. Öldürülen muham näme öldürmeli. Ve lekum fil qisasi hayatun ya Huda Teala. Tedeşi qisas etmeklikde birini öldürenine de şu muhamını öldürmeklikde Huda Teala zindagi vaat ettir. Ne yapalım zindagi bolýar? Zindagi bolýarlyk şundan söyleyeyim ki vakti bir adam bir nahak öldürýär. Şol adam eger öldürilse onu kene adam ştada korkup öldürsem öldürecekler o deyip barahim şu terek işten kaçacak adamlar kenecek yani. Onun şu taydan zindagi vaat diyen Huda Teala diye olmalı. Ki kene adam bir adam öldürecek. Ama şu bir adam öldürmekle sebeple kene adam necat tapacak ölümden. Yani öldürecek ya o adamlar barahim bir serperest kalacak ya, bir hanıman bulacak ya oğlan uşakları. Ayalın dul kalacak ya diye ayıttı Müslüman doğun. Yani şu hatta barahim eğer camiada doğru Kur'an'ın aytyanına oraya oğlun eli kesilse, zinakarlar daşlanırsa, o şeriatın hayatı bir aydiyalar edilse, şu bulutturan fesatlar, şeyde bir adalar ki barahim onu yani bakın bir dünyayı şu emruzide bir nemune bir keşfer ve nemune bir barahim öyle bir memleket bulup kalır yani. Şu ne bileyim şu edende kendi adamlar şu hakkında korkup barahim idine çekilýärler. Yani şu hukukun kan tutup da barmaklar fasit bolýar da ketýärler. Näçe ketýärler? Çünkü başarım fasit etjek diýerler. Jamada şoparum eger şeýle bir zatlar bar ýördülse öz jaýyna, şu toratyn näme? Jamada kan şoparum nahak gatyllar zatlaryň inşallah taala hetmin öwne geçecek Müslüman doğun. Affetmek hem öz jaýyna gawy. Näme belli bolman nuha.
Her gaýsynyň öz jaýy bar, emma öz jaýyny qisas etmeklik hetmi musulmandygyň marahym. Şu gerekli taky näme? Şu teleke günäkärçiligi biziň aramda bolupdy. Inçeme jawallar perper bolýar nejat tapdy. Peýgamber Huda sen hukmetdi diýe qisas etmeklik. Osam hulasa tagdan geldiler, soldan geldiler, ondan geldiler, mundan geldiler. Ya Resulallah bu täze musulman bolugyny bilmeýän edipdir, beýdipdir, şey dipdir. Hulasa muny diyet berip de şu turatynda ýankyny bağışlamaklygyny diýe sahabany hun yani öldürülen adam hanıvandan razı etti dedi. O orada razı boldu diye. Osam täze ölümden nejat tapan adam mulahhame diýdiler diye ketem bar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nezisine var. Taky sana näme ettin? Hayır dua ettin. Sen istiğfar ettin. Allah Teala dilerin sen bağışlasın dip. O kabul etdi. Şu Huda Teala Kur'an'ı ve men qatala mu'minen mutaammida fejazaohu cehennem dedi Huda Teala. Her kim ki bir musulmany la ilahe illallah goý bilip durup öldürse şoň jaý cehennem, ebedi cehennem diýipdir musulmanda on. Huda Teala maksudaka diýipdir. Bilip durup bir musulmany öldürsen Huda Teala sırahada şoň Kur'an'a getiripdir musulmanda on. Şondan ýanky mulahham gelýär Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem otağına. Esselamu aleyke ya Resulullah diýireni şo. Ýyljark gelýär, hoşgörk gelýär. Şeýle näme bir şokydatda ölümden nejat tapan adam. Kelletini kılıçına kelecek oturan adam nejat tapdyr. Hoşgörk gelýär. Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem oturandan sonra ýankydan şak-şak ýüzbe-ýüz oturandan sonra peýgamber oňa dogurjan aýt. Sen şuny musulmançylykda öldürdüňmi ýa ýok? Hemin töri musulman bolmakan öldürdüňmi? Musulman bolandan sonra öldürdüňmi ýa musulman bolmadan önce öldürdüňmi ýa Resulullah? Musulman bolandan sonra öldürdüm diýdi. Şunu aýdanyşydyr Peýgamber Huda sallam üç tarap gıýgyryp Allahumme la tagfir lehu, Allahumme la tagfir lehu, Allahumme la tagfir lehu. Ya Allah şunu bağışlama, şunu bağışlama, şunu bağışlama diýip beddua etdi. Peýgamber de mulahhamyň ýüregi ütgendir. Ýüregi agdyna gelip näme etjek bilmäni. Peýgamberiň şu bedduatyna hak öldüren adamyň ýerine şuna näme etjek bilmän ýüregi dolup gafdan sığman çykyp gitdi diýe. Gözlerine ýaş dökülüp bardy öýü kıldy diýe. 3 gün şu taada öýde yatyp yatan ýerinden galmany. Sonra 4-nji güni öldü diýe. Muny on gömdüler diýe. Ertesi bolsa kabrdan tutdy. Yamaşan yeni gömdüler diýe. Yeni kabrdan tutdy. Yamaşan yeni gömdüler diýe. Yeni kabrdan tutdy diýe. Peýgamber Huda sana habar berdi ya Resulullah şeýle falanyň kabr almanyn. Peýgamber Allahu ekber diýdi. Allahu ekber innel arda la yetekabbalu men huwa akhbathu minhu. Ki bişek yer mundan tedekaya kabul etýär. Walakin Allah arada yuriyakum adamat hukukikum fima beynikum diýdi. Yani Huda Teala'nın iradeti boldy. Şu adamın şorum gördün dыңmaklygyna Huda Teala'nın yer irade edenden sonra yer Huda Teala hukmuna göre amal etýär. Huda Teala şu iradede köketmeklik bilen şunu irade etdi. Kesin öz araňyzda hak hukugyňyz bar. Biriň nahak abryn dökmeklik, biriň var şurdan şahsiýetini zelbe gurmaklyk, ya Huda Teala şu formalahym gan dökmeklik, o şu formalahym bir hanım adam manahym bir serpersi bir hanman etmeklik. Şu ne kadar Huda Teala'nın olu kondat ki yere Huda Teala destur veripdir şoň gummarahym şonu yer almany diýdi. Odam şu taýda musulman dogalym ýadymyzda bolsun. Eger nahakka gan ýokdyk, nahak biriň ursak, nahak barahym şu meselelerini tüle bir hemin türlü kep gurun tüle ki şeriat ijazet bermäpdir şu taýda öldürmeklige be hiç olmaz musulman dogan. Muňa hökümeti islami gerek. Sen toňlukun, ertekün namaz okuyanyň, ertekün tövbe edeniň, ertekün istiğfar edeniň, ertekün ýene bir edeniň Peýgamberiň bedduasy bar. Allah tebarek ve teala adamları bağışlayacak musulman dogan. Olekin nahak tuttur, nahak edam bolupdyr, nahak näme bolupdyr? Kimin halyn kim biler, kim yarasa şol biler. Emma ol jawan olanlar ki kaptazyny pısaçyk goýup, ýene edip, toýlarda beýleşe aýlanyp, enteçik Photoshop tamamlap, biriň beýuruna urýada suratynda Huda Teala nakaret ýager ýa, ertişler kıyamet günü haly näme bolsa bolar. Emma şu adamlar var ahim, eger şu güne edip de toram tövbe etmeklik bilen musulman dogan Peýgamber Huda sallam bedduasy bar. O şu adamlar mara Huda Teala'nın imanly gitmekligine sebäp sebäp boljak. Ýöne Huda Teala oýadyga bolýar kim bağışlar ýa bağışlamar. Ýöne Peýgamber Huda sallam şeýle bir bağışlam turan adama. O la ilahe illallah gu adama, Muhammed Resulullah gu adama. O şu barma din diýen kabul etdir adam beddua edipdir. O şu barma haýdy bir adam nahak öldürse ertekün şu adamyň ýerine Peýgamberiň bedduasy bar. %99 adamlaryň tawbasy kabul boljak, istiğfary kabul boljak musulmanlar. Ondan şu taýda şeratlardan gaty göräme çekmeklik gerek. Wassalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.